Türkmenistan'ın halk maslahatynyň we mejlisiniň, ýurdumyň ministrlikleriniň we bu doklaryň dolanýan idaralarynyň, siyasi partiyalaryň hemem jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde geçiren gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyň döwletli tutumlary, parahatçylyň, insanperwerligiň bedi wagtly ösüşlerimiň aýdyn beýany atly bu maslahaty turu başdan ruhunyň we joşunyň häsiýeti ega boldy. Çıkışlarda hemişelik bir taraf devletimizde mukaddes garaşçılık bayramının ön ýanyna ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy mejlisinde gahrman arkadamyň aýdan täsiri sözlerini öz şekilli. Çıkış edenler bular dogrusyna durup geçip, arkadaly gahrman serdarymyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine amala aşyran iş tapanyň çäklerine bolup geçen esasy möhüm waka öz çekdiler. Mälim şeýle şonda hormat prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji ýubiley sessiýasynyň işine gatnaşyp çykyş etdi. Maslahatyň ahyryny gatnaşyjylar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler.